Selam kadırlı vatandaşlar. Kıynansakta bilişimiz yani soňky bir näçe gün içinde internet orgamynda yalan töhmet habar ýaýrady kıynansagam. Bu yalan habar ýaýradan Watan döneги Muhammed Wel Safarow habaryň yalandygyndan öte zat bu gep ýaýradanyň Watan dönekligi. Watan döneginiň kime peýdasy, özüne peýdasy barmy? Aýdan sözüne ynanýar ýaly. Dönüklik etmekden başga bilýän zady barmy? Her aýdan sözü töhmet yalandan başga näme bolsun Watan döneginiň. Onsoň bunu ýaly gep yalan gepe, yalan güzüňe hiç kimin ynanýan däldir. Ýöne onda da bu yalan güzüňe garşy hem ses berdigim bolsun, hem türkmen halkymdan aýratynam daşaryrda okuyan bütün türkmen taliplerinden size de taliplerine size hem şey yalan güzüňe garşy ses berin diýip ýüzlenmek niýeti bilen kysgaça videony ýasamana karar berdim. Kadırly vatandaşlar, muň ýaly gep gürrüňlere, yalan gep gürrüňlere, töhmetlere kulak asma. Sag bolun.